Şahatlık şeyhi. Men dinle. Sen men kellemi padnos bilen duran bolýan? Ha? Şunan teň doglan günüň ha? Şahatlyk sen dostum. Ýaşyň uzyn bolsun. Allah'ın beren ömrüni owadan ýaşa. Ýüregiňdäki ýaşy maksatdan gaýet. Her bir edýän haýyrly işlerinde Allah sana güýç kuwat bersin, görjegiň gowluk bolsun. Belli TikToker'my? Şun Türkmenistan'a belli blogger Şahatlyk Şeyhiň doglangyny satjan ýaşyňyz okun, janyň sag bolsun. Bu işlerlerin ardından doglangyny mutlu ýaşar. Ulak ýaşa. Kullukda Şahatlyk Şeyhi. Doglan günüň mutlu bolsun. Allah sen görjek günüň gowy bolsun. Mudam aýyşyň bitdirmek. Yine bir devamlı abıda geldi. Bu aslında Şahatlyk Şeyhiň belli bloggerler Şahatlyk Şeyhiň ýaşyň uzun bolsun, agamjan dine görjüň bolsun. Ahmannaky aýal owadan bolsun bolmuşyn. Uzak ýaşaňam, çaňyz sag başyňa dik bolsun. Maşgalaňyzda üstünlük kemraňyz bolsun, maşgalaňyzda dagly birlik. Ýyňylarda ular aňyzda şatlyk bolsun. Şu gün siziň doglanmaňyz. Allahjan görjekleňiz dine gowluk bolsun. İşleňizde ul üstünlükler arzu edýän. Janyňyz sag, başyňyz ilmidama dik bolsun. Siziň dost ýarlaňyz sizi gurşawardy. Men mowjuda begenýä. Garaşdyr, bak bir tarap Türkmenistan döwletimizde alyp barýan ullokan işleňizde de ul üstünlükler arzu edýän. Şahatlyk doganjygym doglangyny gutly bolsun, edýän işleňizde ulul üstünlükler ýar bolsun. Pozdravляю. Şahatlyk doglan günüň gutly mübarek bolsun. Çağılaryň ýaxşylygyny gör. Şahatlyk Şeyhiň agamjan doglan günüň gutly bolsun. Janyň sag wagtyň hoş bolsun. Elmide ama gülüýerim solmasın. Dostlarım bilen jany sağlıkda, wagt hoşlukda ýurdumuza, ata watanymyza şuňaly beparly hyzmat edip ýörmäni arzu etdim. Şahatlyk Şeyhiň doglan günüň gutly bolsun. Janyň sag bolsun. Görjegiň dine gowluk, sevjegiň berlet bolsun. Türkmenistan'ın tanymal blogger Şahatlyk Şeyhiň agamjan uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Görjegiň dine gowluk bolsun Allah'tan. Allah'tan sağlıklara, maşgalalara, onu degenine ýaşa, janyň sag bolsun. Udaçy. Şahatlyk agamyzyň tanylýan izwesli bloggerimiz, adamçylygy dillal birlän doglanmyzyň doglan güni. Uzak ýaşa görjegiň hemişe gowluk bolsun, ak ýollarda edýän işiňde de diňe üstünlük. Janyň sag bolsun. Şahatlykjan tüweleme ýaş toýlar gutly bolsun, agam görjegiň gowy bolsun. Allah jan maksadyna ýetirsin. Ýurdumda wagtdyr edýän hemme işleňem uğruna bolsun. 39 ýyl doldurypsyň, görjegiň gowy bolsun. Brente bolan edep terbiýany senden alsyn. Janyň sag bolsun. Sana meňdeşleri kän bolsun. Şahatlyk aga, doglan günüň gutly bolsun. Şahatlyk ýaşyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Elmedama hemmemizden arzuly bolalım. İşlerinde üstünlük. Vesselam ýatamam. Agam ýaşyň doktor, görjegiň gowy bolsun. Arzu şey mutlu ýa. Ýüregiňde kartulda barýar. Şahatlyk dostlardan ýaşyň gün bolsun, görjegiň gowluk bolsun. Allah'tan görüňiň ýaşyny bersin. Türkmen doglanlarymyza köpçüligi, watan bolan sevgi bilen tanalyň. Allah'tan janyň sag bolsun. Damada gülüriň bolmasyn, görjekleňiz gowluk bolsun. Türkiýe döwletinden ähli dostlaryň bilen salam janyň sag bolsun, ýaşyň uzun bolsun. Şahatlyk Şeyhiň agam görjegiň gowluklar ýaşyňam uzun bolsun. Hemişe gülüp gez. Germaniyadan salam, sana doglan günüň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Bloggerlik işinde üstünlük, elmidama bölüp oýnap gez, onu dine. Dubai'daki Türkmenler adından seni doglan günüň bilen tüýsürekden gutlaýar. Наш друг Шатлык, сегодня твой день, и мы сердечно тебя поздравляем. Коллектив ресторана «Гюль» желает тебе Ахтаржан, сердца ватана. Happy birthday, my friend. Hello. 100 yaşa kardeşim. Mutluluk. Şat apres. Sağlığı olsun. Akşarınız kutlu olsun. Uzak yaşa. Happy birthday to you.